Soňa uludan göreş berýär. Toý gumdagyňky, göreş uly. Pälwanlaryň dykgatyna baýraga böleşmeli-dä bir. Ikinjiden-de iki sany dost-ýar çykyp-da biri çöküp gitse oňa-da baýrak berjekgä iki. Baýragy ulusy 50 dollar. Aýlawyň ulusy 50 dollar. Ýykylana bir ors haly bolakon. Özüňde göwni ýetýän pälwan çykybermez. Üç funt diýýär. Bäş funt. Näme o komisere? Wagta boldy bular. Hop, Tahir, Şamuhammet. Şudan anlaş taýýarlanmaly diýýär, şulardan soňra. Gumdagyň belli pälwanlarynyň biri şu. Dokuz sany tekäni ýykdy gumda, elini galdyryp ýoňt, ýeňt diýdiler, 15 ýyl mundan ozal. Pul final, 50 dollara bäsleşjekler Tahir. Keçebadyr Aşyr pälwanyň inisi Gumdagly, Baýrammäd Aşyr. Marýak pälwan Agöýli mugallymyň ogly. Meret Çalaýyň gyz agtygyndan bolan şu. Boluň boldy. Marýak boluň döne. Tamam gel, abraýa. Tamam indi. Millet talep edýär, görüşüň. Millet aýyr diýene şulary. Dogry dälmi? Marýak pälwan, Marýak pälwan, gumdagynda gözüň aýdyň saka. Annaş bilen neme? Dert bilen annaş. Marýak gözüň aýdyň. Ýykanyň baýragy 50 dollar. Ýykylanyň baýragy bir belgisk haly. Aman ýar bilen boldy wagtyň döwlet ondan ýediň sünnet toýuna berilýär. Sünnet durmuş toýuna da Hudaý getirsin. Oh! Adyna dönün, ne? Yalan görürse ha. Bayrak atın bayrağı. On öyle bakalım. Güzel pehlivan yine ona. Deme aşka, kaç olalım seninle. Gadyrly toýuň myhmanlary, men şu şu 50 dollary öz oglum Eziz'iň sünnet toýuna bagyşlap berýärin. Alsyn nesip etsin toýuna ýarasyn. Näme şu 50 dollar berýärin. Maryak pehlivan, gözün aydın. 50 dollar. Aman yağın toyundan Maryak pehlivan. Al beni.